Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya Türkmenleri programmamyzyň Iranda ýaşaýan etnik türkmenleriň durmuşyna baglanýan gepleşikler tapgyry dowam edýär. Gepleşigimiň geçen sanyna sunugat taryhyny öwreniş ulamarynyň doktory Abdurrahman Düýeji türkmen sahra türkmenleriň ýaşaýyş durmuş şertleri, etnik türkmenleriň gowçum bolup ýaşaýan sebäpleriniň taryhy, bu ýerlere döwlet serhetleriniň çekilmegi netijesinde türkmen ilatynyň ýüzbeýiz galan kynçylyklary barada gurrun berdi. Ýa-da 1881-nji ýylyň sentýabr aýynda Rus paşalygy bilen şol döwürdäki paşalygynyň arasyna ahal şertnamasyna gol çekilip Iran bilen Häzirki Türkmenistanyň arasyna döwlet serhetleri kesgitlerini gepleşigimiziň bu sanyny söhbetdeşimiziň Iran türkmenleri barada ýarym galan söhbetini dowamyny siziň dikkatiňize ýetirýäris. Abdurrahman aga geçen gepleşigimizde Türkmen sahradaky türkmenleriň durmuşy barada gurrun edipdik. Türkmenistanaky we Iranaky türkmenleriň durmuşyny umumyň deňeşdirmek nokta nazaryndan söhbetdeşik geçiripdik. Indi şol gurrundaşygy galan ýerinden dowam edäýeli. Indi iki millete aýrypdylar da şol 1924 ýyllardan soňra hatta 1935-nji ýylda gatnaşyklar dowam etýär. İki türkmen arasynda arada granisa bolsa da gatnaşyk dowam etýär. Stalin döwründe gatnaşýarlar şonu gatnaşyklarda atır öňüne geçýär. 35-den soňra şol iki arada bir kesilli diýse bolardy. Ýani amala aşyrylyşy kesilme projekti. Indi şo ýetdi o taýda bir türkmen ulalya gün orta tarapda bir aşa türkmen, bu taý türkmen, o taý Türkmenistan. Bundan 70-80 ýyl geçýär. Onuň nähili millet ara çykypdyr, şol bir karşılaşdyryny tapawut çykýar orta. Türkmenistanyň gowy taraplarında var, ilk gowy taraplaryny sanaýyn, Türkmenistanda ýok zatlar. Türkmenistanyň birinji dene Türkmenistan adyny şu taýda bir respublika bolmagy ulaqan bir bereket. Hasam garaşy bolandan sonra bütün türkmenleriň adyny göterdi. Dünýäde bir türkmeniň adyna bir döwlet bar. Biz ona guwanýar. Başta ona aýtmak gerek. O bir tarapda bolsa, İran tarapda bolsa türkmeniň adyny ýok etmek üçin, Türkmen sahra adyny aýyrmak üçin alad edilýär. Şol welaýete Gülistan ady berildi. Türkmenler söýmeýär, Türkmen sahra ady bolmaly şo ýerde. Şol üçin biz hep gurrun ýerinde Türkmen sahra sözüni olanýar. Birinjiden Türkmenistan, ikincisi o taýda şol döwlet bolmagynyň peýdasy, ulu teatrolar, üniversitetler, akademiler, Türkmen ýazgy, şair, rahatlar hemme gaty goýan bir döwlet şeklini alypdyr. Türkmen sahrada bolsa, şolar biz hem işe tekeleşip mücadele edip kitap sapi ýetirmeli, Türkmen dilli okuw ýok, ondan kemçilikler bar. Yani bir döwlet ýok, Türkmenler bir döwlet bolmaýan Türkmen arasynda gaty tapawut gatýar. Ýöne üçünji mesele, Iranda Türkmenler saat görensen şol beter bir olar o taýda da diktatorluk bar. Ýöne kommunist döwri aldy. Kommunist döwrüni beter gözün ýumyp ýapyp saklatdylar. Döwleti ýurdu beter ýapyp saklatdylar. Dünya gözden açma ýaly türkmenleri hemişe bir siyasat, bir parti bilen häzir hem şol täsirler Türkmenistanda bar. Şol häzir açylyp gelmeýär dünýä. Dünýäden habarlar bolmasyn, dehiller açylmasyn. Şol mesele Türkmen sahrada beýledi. Türkmen sahrada şol dünýä açyk ýaşapdylar. Her hili düşüncelere tanışypdylar. Ondan bir de dat geçti o taýda, revolüsiýa geçti. İnkılap geçti. Ondan sonra her yıl düşünceler, kitaplar, eserler. Şol için bizdeki nesil beter şol dağıtrak mı kadar? Biraz tanqitli, biraz siyasi, biraz. Her zaman kabul bolya deyip gelmeye. Devlete karşı da sözü ait yani. Baskılar da var. Yöne şol Türkmenistan'la şu taraftan bir tapawut var mı kadar? Yani şol kadim komünizmin tesiri. Onam yapık taklaslar geliyor, gözü açılmasın deyip halkın. Yeni bir mesele, iqtisadi ýagdaý iki ýerde de kıyınrak görünýär. İran'la erwet däl, aýratynam şol sanksiýalardan beri ambargolar edilşiwat Trump İran'a garşy bir sanksiýalar etdi, orada. Ol dolaryň galmagyna sebäp bolýar.
Ondan milletin yine de ýagdaýy gaty kıyınlaşýar. İran'da da Türkmenlerin arasynda şol ýaly kıyınlaşýar. Amerika ile İran döwleti arasynda bolan ýa-ni anlaşmazlyklar, çatışmaklaryň netijesinde. Onun tarapdan Türkmenleri arasında da kendi bir fabrikadat da kurmaya devlet. Bunun işçiliğe sebep oluyor yaşların arasında. Eğer Türkmenlerin şol malı, Türkmenlerin yeri, ekrançılığı o deniz olmasa onu Türkmenler o tayda katı yetişecek. Yağdaylar katı ağır olacak. Solum kömürden durup dururlar. Yoksa devletten bir sanayi, yani fabrika, tarhanalar Türkmenlerin arasında katı az da derecekler. Nähil olya, ondan ol ýaşy olanlar Türkiýe ýaly ýere gidip işlejekler. Şu wagt men özüm Türkiýede ýaşaýan, bir seretýän, Türkiýede Türkmen gaty kän. Ýöne Türkmen sähralylar mesela Türkmenistanly gaty kän. Türkmenistandan gelýärler. Türkmen sähradan da ýaşy olanlar fabrikalarda işletýärler. Ýöne Türkmenistandan hem erkek, hem ýenan, hem gyýy, hemmesi berde şol bir gara işlerle meşguldur. Geçer göreýilýär. O tarapdan iki Türkmenlerin ýagdaýy ewerlik däl. Türkmenistanyňkyda köpräk ýaly bolup görünýär. Türkiýe ýaly şeýledenli. Türkmenlerin kän görüşýär. Haýdy. Indi şu geçen gepleşimizde öňki gepleşigiň birini hem gurrun edipdik. Iranda dini ideologiýa, mezhepçilik, adam durmuşyna, döwlet durmuşyna uly ähmiýeti eýe bolup durýar. Türkmenler näde derejede dine ýykylýar, adamlaryň ynanç ýytykadyna, feýle hormatyň çägine şu tema boýunça nämeler gurrun edip bolar? İran İslam Cumhuriyeti kurulanma şoňa bir referendum geçirildi. Şol İslam Cumhuriyeti bolmaly diýip, şonda kän halklar şol bolmaly diýdiler. Türkmenler bolmaly ses bermediler şo wagtda. Näme ol dinçilik bolanda bilýärler da ol sen diniň başga, mezhebiň başga diýip käde kynçylyk görejegini bilýärler. Hem Türkmenler 1979-njy ýyla aýaga alyp öz yerlerini ýerine aljakdylar, ýani ellerinden alynan yerleri, dilleri için bir aýaga aldylar, dillerini, kültürini, medeniýeti goramak üçin Türkmenler gatwarladylar, gatwardylar, ýokardylar. Şol üçin Türkmenler kän baştan razy däl rejimden. Baştan hem razy däl. Şol ugurda hem şol din meselesinde şoňa halyp bolýar da, dine de garanyňda Türkmenler elbetde din bar. Din bar, İslam hem musulman ýöne dinji däl. Fanatik dinjiler ýok Türkmenlerde. Ol kadymdan gelişýärler, öz molla agullarymız, ayetdir, duadır, namazdır, mescitde olar bar. Ýöne siyasi zada gelişilmeýe Türkmenler köpden şol dini siýasatdan aýry bilýär agullarymyz. Ýene bir soragy berjekdim. Awganistan Türkmenlerden, Iran Türkmenler meselem Awganistan Türkmenlerinden ýa-da Irakdaky, Siriýadaky Türkmenlerden tapawutlandyrýan bir öz bolşlar ýetinikleri barmy? Şolar barada gurrun edip bolarmy? Etnik taýdan ýa-da durmuş taýdan, dini taýdan, medeni ynanç ýa-da durmuş stil taýdan. Umumyrak gurrun edip bolar. Birinciden biraz aňyrakdan gelmeli bolýar-da. Biziň Türkmenliýany şol İslamdan öň oguz milleti şol. Oguzlar. Oguzlar köp ýere aýrat, ýa nirde oguz bolsa şol musulman bolsa Türkmen hasaplanýar. Biz Türkmenistan, Awganistan, Suriýa hemmemiz bir serhede ýakyn ýerde ýaşaýar bilelikde. Bir-birimizi meňzeş görleşýär. Bugünkü Türkmen şäherimizi biz düşünüp bilýär. Men görnüň berýän, siz düşünýän, siz görnüň men düşünýän. Ýöne o taýda Suriýa, Araplar taýda Türkmenler ýer giden şu oguzlardan, Türkmenlerden. Şol üçin olaň dilleri biziňki bilen birer ara çypdyr. Eger oguz gözü bilen baksak bolsak, Türkiýanyň özünde de 30 milyon, 40 milyon Türkmen bar. Türk dili ýani şolaryň köpüne Türkmen öýri. Ýöne zaman bilen diller biraz üýtýärdir. Gynanç bilen Türkmenler ýöne niýede bolsa da şol Osmanlı döwri, Osmanlı imperatorluğu ýykyrlandan soňra şol bölek bolýar, şonda galanlar bölek bolup başyurtda galanlar o taýda ol Anadolu'da Türkiýe taraplarynda şu Türkmenler şolar. Suriýe Türkmenler şo döwürden galan Osmanlydan, Arap Türkmenler şo döwürden. Olaryň başy hökümetiniň azat bokýarlar. Ýöne bir tebii zat, her kimde öz ýaşaýan ýurdundan sonra täsir alýar. Olar Araplan arasynda Araplan täsir alýar. Bizim dillen biraz tapawutly. Käýerlerde hem biz bilen şu Türkmenleri bir-birinden daşlaşdyrjak bolýarlar, amma barlaýdylar.
Olar asıl Türkiye Türkmenem değil. Olar Türkmen, Türkmen deyip böyle bir uydurma, bir mantığa girmeyen delillerle başka milletler etmek oluyor. Türkmen olar. Yani o Araplarda yazılanında Türkmen yazılıyor da Araplarda, kaziyatlarda. Yani şolun öğütleri öyle Türkmen diyorlar. Türkmen edil bir sayısını yazıyor. Olam yağdaylar hem olam görüşünüz Arap'ta yağdaylar. Türkmenin öyle yani Suriye'de de Türkiye'li takmaçıklı yağdaylar var. Başka teoreneki siyasi toparlarla. Yani hem de Türkmenler hem bir adaydı. Gözler Türkmenistan adında yurt var. Şu Türkmenistan'ım şunu unutmalı. Dünyanın gözü, dünyanın Türkmenler gözü Türkmenistan'ıdır. Türkmenistan'ım dünya bir Türkmenistan ne bütün Türkmenin yurdudur. Doğru. Hemmesin köpüş otayıdır. Şu gözden aramalı. Yani globallaşan dünyada son 10 ýyllarda migrasiýa köpçülikliğinin häsiýeti bolup halklaryň mobilizasiýasy, adamlaryň bir sebäpden başga sebäplere göçmegi ýaýwanlanyny köpçülikliğinin häsiýeti iyi boldy. Bu ýagdaý dünýäniň durly künjeklerine siýasatçylaryň çynakay aralyp maslahatlaşýan, hatda çözülmeli problem hökmüne garayan temalaryň bir hökmüne gün tertibine galýar. Şeýle şertlerde siziň pikiриňizçe türkmen diasporalary baran ýurtlaryna esasan integrasiýa bolmagy, baran ýurtlaryna yerli halkyň arasyna garşyp gatışmagy üns vermelimi ýa-da türkmençiligi saklamagy, türkmençiligi berjay etmäge çalışmalymy? Ýagny baran ýeriň bilen bolmalymy ýa-da islenik şertlere garamazdan milliligi saklamaga çalışmalymy? Şu meseleniň orta ýolu barmy? Elbette milliligi saklamaga çalışmaly. Ol bir aty tebii normal inata çağasız optur diline birleşdirýär gelýär. Ýöne diňe istek bilen bolýarmy ýa-da şertler de göremelimi şoňa? O mesele de var. Misal üçin Almanya'da şu an, Amerika'da başka yerde yaşayan Türkmenler az değil. Köp görüşýärem, köpü böyle çağaları hem başka bir medeniyet, başka bir yurt, başka bir okullarda yetişip ulalıp başka il terbiyet alıp sol inatan ihtiyaçlı ulalıp bilmeýärler. Hatta o tayda kanunlar da farklı. 18 yaştan sonra o çağı halan ili yaşap diye. Bunun bizim Türkmen deyaplerine kendi uyumandan aralarına taat da getiriyor. Biraz problemler de yaratıyor. Türkmenler başarıda haklayacak yöne dine sen başarmak bilen İslam'ın bilen bağlılarlar. Onun için çaykot yerde Türkmenler iki arada kalıyor. Ne Türkmenleri saklap biliyorlar ne de özlerin tezde bir modern başka yabancı başka yurttaki dünya bilen özlerini adapte edip biliyorlar. O köp halatda da öňkü nesil bilen täze nesil arasynda bir hyly kynçylyklar da görýär. Muny näme olam türkmenleriň bir tarapyndan sol ýeke bir kadam bir maşgala bir hojalygyny işleýär. Türkmenler daşlarda da bir-birine baglanyşda bolmaly. Guramalaşmaly. Çok guramalaşma gatylar türkmenler arasynda. O mesele ýok. Ondan guramalaşma bolup bilse arasında böyle tatlaşıp olup dursa birbirine tesir edecekler. Şonu şu tarafı göremeli. Onu isteyen Türkmenlerim az değil. Yani çok güçlü bir hareket etmek var. Birbirini kolda durmalı. Bu dilini saklamalı başka yurtta. İkinci de şu sağalar Türkmen yitip gitmeyecek olsa Türkmenle öğlenmeli oluyor. Başka milletlere karışıp öğlenip gittim o yitip gidiyor. Şu meselelerini güçlendirmeli. Bunların hemmesi yine kuramalaşma bir var ya, bir Türkmenler bağıyamalı. Yani korluk çıkıp taşar yurtta yaşasan, pulsuz, rahatsız olsan onu hiç tatlı edip bilmeyenler. Kayırın, köreğin yaşayışın oluyor. Bağıyamalı, kuramalaşmalı, bağlantılar köklenmeli, güçlenmeli. Şu suratlı çağlarda olarak oluyor. Yine ayıtmakla olmuyor da, yoksa en atalar hepsinden ayıt yandır.